Şu ýana gel özüm häzir çakdan. Aý pälwan. Diňle şular bilen göreşip bilmeýäň-a sen. Aý goýaly. Aý şu ejiz agramlaryny aýyr alýos ejiz agramlaryny. Gerek däl olar. Gerek däl. Maýyp bolýaň. Geç şeýle. Size soňundan göreşip. Alýoş. Garasym. Alýoş. Saýlap alaý ýaňa tutdular ýokalamaz. Geç geç. Saýlap alar gerek däl. Hawa saýlap alýas. Berekella. Berekella Kakamyrat. Myhmanlar myhman geç Gudrat geç şu ýana. Gadyr geç, myhman. Geç. Berekella, Kakajan. Agajan geç. Kakamyrat gel. Baýaňyr geç okuwçy adam. Kakajan gel. Daýy oglan ha. Sen däl, sen. Senem geç. Galany goýber-de gerek däl. Aç şeýleräk saýlansaňyz-da bir gowy diýip. Aňyr huzyn gel senem geç beýläk. Senem geç. Hawa galany aýyrýas. Gerek däl. Saýlap aljak aýt. Göreşde ýaňa göreşde. Göreşen oglanlar aljak. Gel şu bir indi. Garaja geç senem. Gowja göreşiň bar. Geç senem. Arslan senem geç. Senem göreşiň bar gowja. Senem geç. Arslan aljakmy? Berin ara howlukma. Göreşdi o göreşdi. Geç senem. Göreşdi o göreşdi. Senem geç Garaja. Geç. Gel Ceyhun. Nurberdi geç. Ceyhun gel. Göreş bilen göreş bilen. Ceyhun gel Eldar. Senem geç. Göreşen. Ceyhunum al Ceyhun. Eminem geç. Sen nide? Boldy indi boldy boldy. Göreş bileň näme göreş gördüňmi? Men seni Boldy ey boldy day boldy Ha, Harman geç. Galan otur boldy şu. Gel. Boldy galan oturyň haýyşdy. Oh. Näçe boldy şular? Sanyny bilen. Harman sen okuwçy däl inim. Okuwçy däl. Kim hany aýyr okuwçy. Hany okuwçy däl bolsa aýt şu wagt göni aýryn. Senem okuwçy dälmi? Okuwçy dälmi? Aýryl okuwçy däl bolsaň aýryl. Aýyr aýyr okuwçy däl tanyýaly sen aýrylaý senem. Sen ýene kim okuwçy däl? Sen näme çykyla sen? Ýa ol Tanyýamajak. ol Aýryl okuwçy ol. Kadyr sen nä? Okuwçy okuwçy. Kadyr sen ok gutardyň 2008 aýyny. Ha? Okuwçy okuwçy. Hawa düýnküde ýaryşda gördüň a bar welaýat ýaryşa geldi a. 2008 aý. 2008. Gel gel. Geç galajyň ol geç. Düýnküde göreşde welaýatda okuwçylaryň ýarysynda. Ýa ýa. Şu 2008 Hudaýlaň at Kadyr, Hudaý Hudaýlaň atsa. Gerek däl inim, dogryňy at, dogry sözle. 2008 Doga 2008 gutardy da Kadyr gutardyň sen inim. Meni Babay 2008 Kadyr gidiber, gidiber deme. Bar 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 2008. Kadyr dogrujaňy aýtsana. Gaýda. Hiç aýbana. Gulamaly sen. Badamay pasport. Ey oku gutardy olar da. Ya bilen bilikdi o tanatdylar. O Ahaldan pasport gelendiň ha. Ay Gadyr okuwçy Parahat. Galalyň oturyň boldy haýyşt. Otur galalyň otur otur. Geç şöyle şöyle geç. Bar gidin çykyň gala çykyň haýyşt. Al ýene ýene göreşdirjek. Aýr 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 göreşdirjek. Aýr aýr oglan aýr göreşdirjek kaç. Boldy aý. Aý. Aýr aýr ezizlerini aýyr. Boldy kaç boldy. Ýa galalam alalam galsyn. Artdan nirä barýaň? Geç hatara. Geç öyle guşak söyle. Geç öyle guşak galsyn. Düzül bir. Düzül al düzül. Oglanlar ortaň guşak bolsa goýup gaýtsaňyzda, özüňiziňki bolsa dawa ýok weli. Agajan. Aşgabatly Aýnazar kimi? Tagta tagta myhman. Ha Azat Nurik gel Nurik. Myhman şu ýana. Ýylanly Nurik gel hany. Beýläk süýş tagta senem. Geç. Ýylanly Nurik. Tagta bolsaň geç şu ýana. Myhman bolsaň hem geç şu ýana. Ol okuna şol oglan. Tagta bolsa geç şu ýana. Tanamaýan men näme etdiňiz muny? Gel. Azat gel gel. Oh. Kim? Parahat okuwçy, Gadyr okuwçy. Okuwçy dileý, okuwçy how, men şu welaýat ýaryşa geldi ahymay. Gözüm bilen gördüm ha göreşenini how. Nätdiňiz-aý? Gadyr okuwçy şol. Okuwçysy. Göreşdir bole göreşdir çat çat. Çat çat çat. Boldy indi. Gel Azat gel. Gelsene Nury göý. On oglan. 100 manat baýrak goý Aýnazar. Aşgabatly Aýnazar. On. On. Sökgi Gadyram al okuwçy şo Gadyr. Aldym aldym aldym. Anyk okuwçy. Boldy. Göreş onda. 21 Anyklardan gel bäri. 21 boldy. Sen okuwçymy jigim? Bol. Göreş ki. Bu kim? Bar sen kal gideýin inim diýlen Okuwçymy? Ýa ýa. Gitdiň sen ha. Okuwçymyň? Nide sen? Gel. Özi 22 bolýar şuň bilen. Alýos eglemän goýberseň indi. Beýtmäň ogullar-ow. Goýberjek. Gaýrat ediň-ow. Çöregem agzyn Senem geç diýenler-ow. beýläk. Senem. Çöregem agzyn diýenler, dogry dämi? 6 9 12. Dogrumy? Ony ýalan söz 3 diýerler. 6 9 12. Malades. O ýo bilýän. Göreş setdaky. Gara. Göreş ikinji. Ikinji. Guhlap durma. Çatanyň ýanyna bar elles. Geç senem muň bilen. Çatanyň Göreş ýanyna Agajan. düşdi. Nurik nide sen Nurik? Sen gadyr. Nurik. Bar. Göreş şu gadyr bilen. Otur. O. Özüm aýdyn ha garas. Senin çatylyňa gala. Arkadan dur şurada. Geç göreş. Ne? Reis bilen. Geç. Ay beýtme. Göreş. Ha. Senem Harmana lokana. uzun Ala deň duşlar aýtdyr o lokana. Göreş. E geçsene galanga ey. Köpel kitap oradan alyp alýoş. He. Garadan gel goşulyp durla göre. Bolsana. Hey bu ýerde 22 adam aldym o men. Boldy gyradan goşulandan ha. Indikisini bildirýän oňa. Bilene bu göreş. Öňe kana. Sen de çatdym ha. Näme iş çatdyň o sen? Ay gaç, gaç şuradan çatanym aýryl ho. Gele Mukkyň ogly bilen şuny gör Arslany. Mukkyň ogly bilen. Arslan. Göreş. Çatdym ony men. Mukkyň ogly bilen çatdym ha. Geç. Göreş. Göreş. Çatyp alyp al. Göreş. Göreş ikisini. Dursana, dursana. Bol kuşak al eline bar. Geç. Göreş seni. Bar. Eldar göreş. İkisi dogry geleni göreş. Bola tijel kuşak alyp gel. Kuşak magazine bar, magazine barýaň. Pul berýäň, mata berýär indikide. Satmadygym barmy şu taýda? Oh. Ýandan kim satmadym? Al ony gör. Oh. Boldy. Sen kim bilen satdym? Satdymmy? Pälwan bolsaň kuşagyňa gel toýa. Agyr pul hem. 46 san pälwan bar. Diýdi ba. Alsaň kuşak bardy birem ýok diýin toý. 20 22 sany pälwan şulo, 22 sany. Geçenki gezek näçe boldy? Ha. Näme? Hany. Äý bol bol daňyşan bolsaňyz näme üçin aýlanyp beňiz-a? Bolsaň aýnym näme etdiňiz? Eý bulara bir sagat guşak çözüp gezýär. Bar. Aý. Kim şeýdip gezse ýok. Aý görseň alýoş o. Bir sagatlap guşagyny çözüp gezýär aňyra gidip. Başla. Alýoş. Ha. Aýyp goýber ýerini. Birine tutup aýlanyp ber ola. Häzir zyň kowuljak. Berekella! Halaç pälwan boldy. Gel ýykanyň bäri gel ýykanyň. Halaç pälwan. Pälwan ol. Hawa. Bar bar. Taňňym oýumyň ogly Ahmet sen wella tular. Al bar. Ýykanyň hatara düzülip otur şu ýerde. Ýykanyň. Kimden? Şu ýerde hatara düzülip otur. Kim gelýär? Kamhozyňkylar mi, Tatellemi? Aý, Kim Sen çagyryp durlar Ahmet aga. He? Şeýlemi? Uzynmy? O näme etip Bolýar, ýok bolýar. tapanakmy? Alýoş, tutmadyn kow. Ýak, ýak, şeýtjek muny. Göreşäý, göreş, Arslan, göreşiň. Göreş, başlady göreşiň. Alýos şularam polny finalam goýber şundan ýokarlygyna finallara Ala git. malades. Arslan gözüň aýdyň. Geç. Bar baýragyňy. Gel Arslan. Oo. Bar baýragyňy al. Göreşiň finalynam tutdurýan yzygider. O nähili boşa galýaňa 22 adam bolup nädip boşa galybilýäňaý sen? Çyk otur gyrada boşa galan bolsaň. 22 adam aldym ha men şöyle nähili sen boşa galýaň? Alýoş, Alýoş Harman çat diýdi, Harman çat şuňa getirdi. Getir Harman. Gel Harman. Harman gel. Harman. Görüş. Hany berekella. Harman barmy ony? Gel Gel. hany ýykanyň gel ýykanyň. Gel şuňa. öyle. Görüş. Azat. Ýykan Görüş. baýragyňy al. Görüş Nurberdi. Boldy mı? Görüş. Görüş ver. Gittin. Berekella, berekella. Berekella. Malades pälwanlar, malades. Ikiňizem gowy göreşdiňiz. Oh. Ýataýyn mı? Başlatdy mı? Mukkyň oglumy şu? Hawa, Mukkyň ogly. Gözüň aýdyň Mukkyň ogly pe nemäňi al. Baýragyňy al. Arslan nätdi gitdiň mi? Arslan ba ba. Arslan ýykdy. Arman göreş gel. Sen ulakan a, giden adamlar Berekella. sesi Hoppa. Bar pälwan. Brat baýragy okuwçylaryň brat. Bar baýragyňy alsaň aý, başga ýana ýöreme, reski. Ýykanyňam düzülip otur şurada. Berekella. Göreş. Ana okuwçy, ana okuwçy, ana okuwçy. Görüş. Berekella Jeýhun, tüweleme, ine okuwçy. Gel Jek. Geç. Akylly göreş, geç beýle. Hal ýegen bolsana ýadama. Bol Nurik. Ah. Azat Täçik bilen Şageldi 50 dollar 50 dollar zakaz bar. Her gel şörde göresiň. Ýylanly Şageldi Azat Täçik bilen 50 dollar. Sen neme etdiňmi, ýykylyşdyňmy? Ýolötenden gelen Şamyrat zakaz edýär. Görüşjekmisiňiz? Bolýar. Haýsy ýykdy? Gadyr ýykdymy? Göz aýdyňlyk. Taýynmy? Görüş. Görüş. Hawa, Harman pälwan boldy. Baýragyňy al. Ýylanly şa geldi. E, kim ýykdy Alatdagyň kim ýykdy? E? Alatdagy kim ýykdy aňky? Nurikmi? Hany il diýdi Nurik, baýragyňy al-a. Gel bäri. Ýykalla, hatara düzül şora. Çatjak. Gudrat orta gel Gudrat. Gudrat gel. Adamlar, ina ýaňy aýtdym. Bar. Şu Daşkentde Lebap welaýatynda dünýäniň çempiony bolup geldim. Gudrat pälwan. Şoňa mejlis başy näçe manat diýdiň? 600 manat täze puldan 3 million goýjakdy. Özi bilen deň pälwan bolsa gelsin. Özi deň bolsun. Özi deň özi. Ke duro duro diňläliň. Batyr gel gel Batyr pälwan. Batyr gel. Gel Batyr hany. Gel göreşdirýär da ýene. Ýere kim bilen? Okuwçy okuwçy. Garadan goşulma bolýar. Bolýar deň bolýar. Gideňiz kiçik eme. Baryny göreşelim. Okuwçyň krugunda ýykyp oturan. Bolýar otur bolýar hiç kim göreşenok otur. Otur göreşenek otur. Otur Kudrat otur. Otur ber bolýar bolýar. Özüm bilen çagyr. Kim bilen göreşeň özüm aýdayyn. Otur otur. Haýyşt otur. Otur ber. Kudrat aýryldymy oturdan? Bolýar. Azat Täjik bilen Şageldi barmy Şageldi? Ha bar. Ana bar ýala. Ýol ötenden gelen Şamyrat goýy 50 dollar. Daway tut bol. Goýber. Çatsana, çat. Bol bol he. Alýoş öz bileniňi diýip çatda goýber. Görüş. Görüşelim Görüş bolýar bar. Görüşek dämi? Bar ony goý baýragyny goýdy gidiber. Görüşekmi? Görüş. O bu orta çykandan görüşek däl diýmem Çat zat şöyle. bolýamy pälwan. Onda wapşe çykmaly däl da görüşmejek Çatdym bolsaň. dalmany. O çatda gördüňiz. O görüşek de. Ha ýalbaryp duraýmaý size. 42 85 haýlandyr aýrasaňyz diýe. 42 Göresiň, 85. göresiň. Öwez. Alýos tije tije. Tije atdym, tije atdym. Bolay, bol, bolsaň, aýlanyşyp bermeden myrryňyny te. Daway tutup bassaňa da bol. Azat Täjik bilen Şageldem 50 dollara görüşelim. Görüşdirin. Berekella Jeýhun pälwan gel. Bar. Geç ýere. Baýragyňy al. Jek bar. Gadyr bilen kim? Meýil taşyň ýanyna. Tijen tijene bolsana. Aý görüşsene bolsana bolay. Ola arslan näme et bilen eliňi sokup. Tijene Bolay. Mukdyň ol bolasana. Boluň. Eliňi sokup beňiz. Gezi. Agzy urakto. Şola aýdyn o. Berekella Batyr pälwan. Batyr pälwan boldy. Geç Batyr baýragyňy al. Taýynmy kiňem? Göreş. Göreş. Hoppa. Artdan pälwan boldy. Geç bar. Baýragyňy al. Berekella diýar dost. Arslan Pälwan, baýragyňy al. Kim ýykdy? Harman Pälwan. Harman Pälwan boldy. Harman Pälwan. Şulaň baýragy ala Täçik bilen Şageldi Ýylaldan. Baýraklary 50 dollarmy? Göreşiň, göreşiň. 50 dollar. Göreşseňiz-de, wagt Göreş. Bolaý uzyn senem. Göreş. Aňyrky taýynlap dursaň, ondan bada gurlaýmaý. Ýeňse çürýärdi. Eldar uzyn elini sallady. Eldar ýykdy. Eldar ýykdy şunda. Gadyr gel malades. Bolýa bolýa. Aýdyldymy gutardy gaýdyberiň oglanlar. Atabaýew bilen Neme Hydyr gel. Atabaýew bilen Hydyr. Eldar ýykdy. Arassa elini ýazdyryp elini sallady gapdal garşydaşy. Görensiňiz dagy şu tarapdan arkaýyn görünip dur. Azat Täjik Hydyr bilen Şageldi 50 dollara görüşi. Atabaýew bilen Hydyr gel orta. 100 manat baýragyňyz bar. Ýazdyrdy jan agam gözüm bilen gördi-da. Elini ýazdyryp sallada. Näme etdiň? Aý şu ortadaky or Harmana. sudýalar aýdansoň bolany bolýa-da. Bizem gözümizden ynanyp dursaý. Bol, şuny bereýin ha bardym. Hydyr Harman bilen pälwan, Atabaýew. orta geldi. Hydyr Atabaýew. Han geldi. 100 manat goý elle gel. Han geldi baýrak berdi. Harman pälwan, Harman. Nide Harman? Harman. Baryna Harman ba. Nene du? Harman Krugda. Krugda. Yo yo baýrak berdi diýdim. Haýsyna? Han geldi berdi baýrak garadan berdi. Boldy boldy ýaňky. Garadan berdi. Garadan berdi. Berenden aldy al al pälwan. Atabaýew. Toýuna gaýtsyn. Hydyr bilen Atabaýew. Gel aýda ow görüş. Nide? Hany bular çat çökki. Çat egleme egleme. Kim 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 Ha 6 mı? Näçe? Kakra onda. 6. Siz ikiňiz görüş. Tak kakra boýumyzam magramyzam bir bolup. Harman senem oň bilen senem oň bilen. Ha de dur. Boldy boldy görüş boldy. İkisi owada. İki. Hadi. Görüş onda. Görüş onda. Hydyr Atabaýew. Boldy. Hawa, hawa. Bizem gözümize ynanyp dus. Bizi diňlejek däl gyradan. Magtym gaty görme. Haýyşt. Elini şeýtdirip ýazyryp elini sallady şol oglan. Eli öň geldi şoň. Alýoş gaýt bäri bulary görsene gel. Gyransoň dogarsyn. Men Atabaýewe zakaz etdiler şuny. Men Agajan diýip çagyrardym. Atabaýew göreşemi? Göreş men bolsa baýragyny berjek şuň. Al nesip etsin baýragyny. Agajan aýlan yzyňa. Zakaz edilen adama Ýene ýene ikiňe goýýan baýrak. Hawa. Göreş. 200 manat baýragyňyz bar. Göreşiň. Bol çaltlaş çaltlaş durmaň durmaň. Bolay çekeleşdirmeden Jack. Harman. Harman göreşiň. Paragat bolak ikisem ikele galaşdy. Görüşün. Çay geldi. Şeýle mi? Şokmy? Howa gaýdy ugrutda indi Hudaýa şükür. Indi howa gaýtdy. Eminmi? Kakajan Pälwan, Emin Pälwan. Lebaply Emin Pälwan, Kakajan Pälwan. Kakajan Howa gaýdy Pälwan, ugrutdy, ýerli men Pälwan, şoşy, Lebaply ýa bizi Emin gaýtdy. Pälwan. Kim ýykdy? Kakamyz bar, geliň. Şagaldy pälwan ýykdy. Şagaldy Ýylaldan pälwan Şagaldy pälwan. Göz Ýene bir arman ne? Göre Şagaldy göre. Göreş göreş. Şageldi pälwan 50 dollaryň dur. 50 dolarly dur Şagaldy pälwan. Arman arman göreş ýene. Arman göreş. Berekella Şagaldyjan. Kakajan Pälwan Tüweleme. bilen Emin Pälwana baýrak goýdular. Üstüne de toý ýerden hem bir 50 manat goýup goýber Melis. Ma ma. 100 manat baýrak. Acı kay çepe geçene gaýamrak durur. Meh meh guşak. Meh meh pälwan. Geçen mada ödün. Göresiň. Şöhrat. Oh. An şu injigem goý berildi biri bilen. Hany Hop bereket. Ay berekella Arslan Arslan pälwan gel. boldy. Gel Arslan. Aydın jigit. Garas, garas. Kim goýberjek? Tutduraýyn. Bar. Harman Pälwan ýeriňi aldyryp gezip öňe. Şulaň 600 manat baýragy bar şu ülkesiniň. Indi bolýar mı Kudret? Bar. Han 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 han. Ha. Alat pälwan boldy. Azat Pälwan bol. Taýyn mı kiňem? Görüş. Alat baýragyny alyp gidewer. Alat gel gel. Agajan Pälwan, Hydyr Pälwan. Ayak işlet ayak. Kaldır beni. Le bravo gerek mi ho? Çaýgaldy pälwan gözüň aýdyn tüwelemine. Ýylaldan pälwan oglum. 50 dolar baýrak nesip etsin. Bir tabara gitsen. Berekella! Berekella! Jek pälwan. Jek pälwan boldy. Jek geç. Baýragyňy al pälwan. Jek. Bolýar, dur-a. Gadyr aýany okuwçy däldi, okuwçy diýip saldyňyz da ony. Okuwçy. Ýa, ýa. Göreşiň, göreş, göreş. 2008-nji ýyl ol. 2008-nji ýyl şol oglan. Göreş. Gadyr pälwan boldy. Saldyňyz da ýöne. Şöhrat şul oglan okuwçysy, hakyky okuwçysy Gadyr. Hakyky okuwçy. Hä, ýok, häzir görkezýän pasportyny şoň. Kakajan pälwan bilen Bolýa, bolýa. Dawa ýok da. Ýa-da ha, Pälwan oglan dawa ýok ýöne. 100 manat baýraklarydyr şulaň. Parahat pälwan. Mä. 100 manat şul ikisiniňki. Ha, 3 bolup galdylar. 32 99 babyçka diýe. 300 dollar baýragyň bar maşynyňa berip berdi. Şammy, baý ikisini dolduryp gelsene şuň. Boş akgam näme nädip ondan. Boş doldur. Berekella! Hany? Ey kakajan jan, ay bolmady. Emin pälwan. Bolmady Emin pälwan. Ay janam ýada gitdim ay. Hudaý bar ay. Kellem çaş gitdi ay zor. Ho. Düşünmedim. Emin pälwan boldy. Bolýa. 600 manat baýragy bar şulaň. Sen türkmen başy dälmiň? O adyň nämedi? Hydyr pälwan. Boluň Şanalar pälwan türkmen başy däl. Agam pälwan. Gudrat pälwan Lebapdan. Ey! Özüň geçirjek bolýarlar. Agam pälwan boldy. Beh, bala görüşini aýtdy gülüme. Bolýa bolýa. Ýany ýok. Göreşdir. Ýa, Agajan ýykdy. Gygyryşmasaňam da Agajan ýykdy how. Arman soratdy. Arman soratdy ro. Berdim baýragyňy. Bolýa. Haýsy mekan? Boldy Nur pälwan. Hawa, hawa. Mekan pälwan, Mekan gök, Türkmenbaşy. Emin pälwan dogry, göreşjekmi? Emin pälwan, Emin. Bu soň goýma geli. He? Ýa Hydyr ýykyldy daý, arassa ýykyldy how, Hydyr ýykyldy. Ýöne arman soratdy, arman. Gudrat pälwan boldy. How. Mekan bar. Guşak al. Oglanlardan. Al baýragyňy al, baýragyňy al. Şu okuwçyna bije çekip durlar şoňa. Şundan hem finallar al. Baýragyny ber. 600 manat. Jan aga mına şu okuwçydan final alyp gidesin ýyllykdan. Şuň finaly ozan mundan öňki final şeýt gidýän. Final gidýär. Ha, Gadyr boşa galypdyr. Arslan pälwan bilen Jeýhun pälwanmy şu? Jeýhun pälwan. Haýsy ýyksa Gadyr pälwan bilen finalda, finalyna mäzir göreşi. Şundan hem finallara alyp gidýär indi. Leningradly batyr okuwçy, ýaňky lebaply pälwan bilen, Gudrat bilen. Gudrat bilen. Goç kaka sen Mekan bilen kim diýdiň? Mekan gök bilen? Emin, Emin. Emin. Lebaply. Ybraýym Port. Ha, ha, Mekan Goç gök kaka, bilen Ybraýym Port. Hawa, hawa. Azat Täjik bilen Türkmenbaşyly Makas. Adamlar şular okuwçylaryň arasynda haýsy ýyksa Gudrat Deme bilen Pälwan Ahal bilen Ahally Pälwan bilen finala çykarlar şular. Ikisem öz okuwçym şulaň. Arslan bilen Jeýhun. Boldumy ki? Şöyle otyrlar. Alýo şöyle alýo. Zakaz alyp otyrlar. Alýo şöyle. Şöhrat. Boldy, bular göreşdireýin. Aý Şökbi alýos. Göreş. Indi hiç hil zakaz alman okuwçyň finalyna çyksa. Boldy boldy. Çykdy ana çykdyk. Göreşiň. Hawa hawa. Boldy ne final şu. Haýsy ýyksa Gadyr bilen göreşýär, final alýar. Boldy. Gözüň çagyrasana bärräk. Batyr bilen Gudrat zakaz göreş abla ha. Hawa hawa zakaz göreş. Emin pälwan göreş. Özüň soradyň. Ýene göreşmeli Jeýhun göreş. Göreşiň. Jeýhun toçka göreş. Şöhrat. Bäri gel. Men saňa Gadyryň ine pasportynyň suratyny görkezjek. 16 09 2009 Ahal welaýat. Gözüm gören ha ony. Men açkim bar, meň açkim dakyp gör. Bolýa bolýa sen okama. Tejen etrap. Ahal welaýat Tejen etrabynyň Agalan obasy. Bak ýakyrak tutup gör görer belki. Oppa. Mekan. Jogaply pälwan. Nuraýym Port bilen zakaz etdiler. Emin pälwan baýragyňy al. Boldum. Hany bir pälwan. Emin Göreş, pälwan gözle baýragyňy al. Gözüň aýdyň. Malades pälwan. 2009 diýdiňmi? Orada göreşden Jeýhun nätdiň? Ýene göreşmeli finalda siz häzir. Ybraýym, Ybraýym, Ybraýym bärde men, bärde. Batyr göreşdi gölüme. Mekan bilen. Jeýhun, göreşeň o. Wah, Artlan Jeýhun, işläň. Göreşiň. Aýlanma ýagdaý galdym o. Ýagdaý galan nädir? Jeýhun göreşäsiň Arslan. Ýene finalda göreşmeli size göreşiň. Berekella! Arslan pälwan boldy. Berekella Arslan finala çykdy. Arslan finala çykdy. Gadyr pälwan bilen Ahal Diýank Tejen Gadyr pälwan bilen finala çykdy Arslan pälwan. Okuwçyň final at baýragyna Hawa. Finala Görogly bilen Tejen. Hawa. Şageldi pälwanyň oglusy, körpe ogly Şageldi pälwanyň, Şökgi pälwanyň hem inisi. Hany. Hop. Berekella. Gudrat pälwan boldy. Aňyrkyla. Makas. Makas pälwan boldy. Gözüň aýdyň Makas pälwan. Taýynmy siz? Boldumy? Görüş. Mekan pälwan bilen Ybraýym Portuň göreşi başlady adamlar. Seredeliň. Görüş. Hoppa. Mekan pälwan boldy. Gözüň aýdyň Mekan pälwan. Bar baýragyňy al. Baýragyňy al. Baýragyňy al Mekan pälwan. Ha şeýlem. Makas, makas ýaň pälwan boldy. Arman sor Azat. Adamlar şu gyradan gel diýseň bolana zordan örep bir haýyş. Öýke kine bolmasyn. Toý alyp barmak gaty kyn o. Öýüňe bar makas ögeli ana. Bärki ýykdy makas çykdy. Makas ala Eňdeydi eýdeydi. Makas çykdy makas. Parahat pälwan. Parahat pälwan. Men diňle. Egni geldi geldi şu geldi. Näme boldy? Makas çykdy. Bar göreş ýene bir göreş bar makas gel bäri gel pälwan. Geç makas. Bar makas gaýtma. Makas çykdy ber baýragyny. Gapdaldan adam diňlemede Parahat. Ýa egni geldi de barýan arkaýyn galyp geldi. Ýa ýa egni geldi. Göreşsene. Göreş. Egni geldi daýy. Geç. Ha göreş göreş. Çüzüne dura öňüňizde dura şulam. Näme boldy indi çar boldy. Nädir aw? Daşdan görünip dur. Geldi aýt. Dogrudan adamlar ökü gene olma maňa gerek däl hiç gaýdy. Şökki. Geldi. Aý Şökki. Başda ýykdy. Ýok ýok men olara göllemak. Aý Şökki. Onda ýykdy da başda. Şularam bolsun. Şularam bolsun okuwçyň finalyna goýber. Boldy finallara gideldi. Arslan pälwan Gadyr pälwan gel orta guşakdaňsyn. Bir suwuşdun Arslan. Atyň atyň finaly şul ikisi. Atyň finaly o. Kim ýyksa ataly ýykylanam ýykylanyňam finaldan ýykylanyň 50 dollar baýragy bar diýe finaldan ýykylanyň. Kim ýyksa da ataly. Malades. Körpäm göreş. Ey Şökki. Ey. Ey. Berekella Mekan pälwan gel. Makaş bilen ha gel Emin gel. Gel. Kim sen adyň kim? Adamlar. Bile parahat bar aja. Meýlis bagşy. Şu taýda. Meýlis bagşy. Ho. Bir şu taýda bir myhman gelipdir Lebapdan. Owa diýip dur makaş gitmändir. Şo haýyşt et dudaý. Aý şo Makaş finallara bir goýbereýin pul goýupdy dudaý. Bir görüş beräl ne haýyşt diýe. Ine 200 manat baýrak goýupdy. Şundan soň alma Ne gaýrat. aljak däl ýöne Finallara myhman gidelim. bolan alyp dur. Lebaply. Özüm Lebapdan gelip goýupdy. Bas bas. Iki gezegem ýykdy. Görüşjekmi? Ha şu final görüş. Soň birine çary berildi damla iki gezegem ýykdy. Gelsen makaş. Birine çary berildi am. Ana sudýasy aýtypdy, iki ýykdy birine çary berdim diýipdi. Nätdi ony gapdaldan? O sudýasy bar ajaň maňlaýyna dura. Bole bole. Adamlar Gadyr, Gadyr pälwan, Arslan pälwan daňsyn. Adamlar şular normal etden ol gadyr çekmegen. Şu pälwanlar okuwçy baýraga göreşi ýykana at alýar, ýykylanam finaldan ýykylan 50 dollar alýar. La öyle ildeşimiz. Atabaýew Hanny indiki Arslan beýleki pälwan. atyň finaly. Geliň sizem. Makaş sen gittin de gele Makaş. Makaş. Beýleki atyň finaly. Makaş. 200 manat baýragyň bar gel de inim. Ine Gadyr bilen Arslan geldi baýragy. Ýaldyrap çykdyrandyr. Öwret öwretsene. Han pälwanlar Tüweleme gowy diýip Meýlis tanyşdyr. bagşy, mün ýalak ýaldyrap duran atlary goýupsyň tüweleme nesip etsin. Malades. Hemmä diýip. Söz ýok. Kim aýtdy? Ýok, Gahryman sen sen aýdyla Hydyr neme Hanny bilen Atabaýew otyrdym bir atda finalda. Makaş gel gelsene Hekim. Gel. Ey Makaş Orta. gel alsana. Bar lanış Hekim. Deme. Arslan görüşelim. Baryndan bazara ile görüşüver. Bardan Ýaş Makas. oglan. Ondan kän ýaşlar. Eglemeseňiz de zakaz edilen bolsa eglemeseňiz de reski dinalyň la aldy. Adamlar şu Arslan pälwan bundan ýaşyrak oglan finala çykdy. O, o baryny görüşer nesip edenden. Ha bu dünýäniň çempiony ýanynda. Sen geplemän dursaň o bole Boldy, şokdaga geplemeyin. oňarsaň aňyrrak gidip dur gözüm görmesin seni. O palataňyň maňyrsyndan gitsen şokka. Bar. Diýer. Hany gowy ýerlerini alsyn. Göreşiň artdy. Hydyr bilen Final. göreşdiren ýaly keýwe diýip göreşi berýän zalda göreşeýdiň ha Hydyr bilen. Ejiz Bolýa, geldi. bolýa, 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 ýany ne ýok, diýip ýany etdim. ýok. Ene adamlar şu Ahal welaýatyndan. Owa. Ýaş oglan okuwçy okuwçyň finalyny Gadyr Pälwan tejelli. Özbegistanyň Pälwan boldy, altyn Dursun. medalyny eýesi boldy. Bir gutlalyň adamlar şuny. Bir gutlalyň. Nesip etsin Gadyr Pälwan bir toýam gutlaýyn. Toýlar gutly bolsun. Ýene-de şu gapa toý diýip geleliň. Sag bol. Sag bol Gadyrjan. Nesip etsin baýrak. Nesip etsin Bar diýip, maňlaýa baýrak. degir. Tüweleme. Ýöne bizde baýrak berilip alyndyr Gadyrjan. Aýdan Tejeniň oglany. Atyň ýüpüni boş goýmagyn bolýam arkaňdaky oglany. Bar Gadyrjan. ertip berer nirä ert diýseň. Aý Gadyrjan, Hawa. Tejeniň oglany münübem bir aýlansana. He. Hany finala gelip ýykylan neme Arslan pälwan. Arslan pälwan, gel. Gelnim. Bol Gel. gutlap goý. Bular mine Türkmenistanymyzda düýnküde Balkan welaýatynda guşak göreşden birinji mesta eýe bolup geldi adamlar. Şulam ýaş pälwan, ösüp gelýän Entek- pälwan. Bir gutlalyň şunam. Tek ýaşam kiçi 50 dollar agramam baýragy. kiçi. Şul oglanyň. Ýöne gelejegi bar, mana diýer. Ana gördüňiz 22 oglandan saýlanyp bardy şular. Nesip etsin baýrak. Nesip etsin. Hani Hanly pälwan bilen Atabaýew pälwan, indi beýleki atyň nemesi, ol atam äkeliň eý. Getir ol ata. Toýuň toýuň oglanlary. Salýa salýa sa, mazda kaza paka alma diýdi. Meýlis sag. Aç, neme der? Göreş, makas, emin, göreşiň. Göreşiň. Ha. Hawa. Gahryman bilen Hydyr, gel sizem orta. Indi bular daýygan adamlar bulara edil birleşdirip bolmaz. Ýöne Gahryman senem Meýlisiň ýanyna bar, Gel Hydyr al, senem gole gel. Meýlisiň ýanyna bar. Ikiňizem bar. Yo gel ikiňem gel hany. Tur. Osan Ana, özüňiz Nemedenem Bolmana soraly. belli ikiňiz göreşdirip Hydyrdanam bolmaz, soraly. daýygan Hydyr ol. görüşjekmi daýyň bilen? Ha? Malades. Bar. Är daýa diýen. Gel ikiňem gel. Ana şular daýa gel. Hawa. Türkmenistanyň çempiony, Eýranda da çempion bolup geldi. Na öz ildeşimiz Gahryman pälwan. Görogly etrabyndan bir gutlak goýaly, bir owşuk baýragy bar. Meýlis aga, toýlar gutly bolsun. Elmydama gapyňa toý bol diýip geleli. Hemmäňize de salam aleyküm. Getirin ha olsun. Kyn görmeseňiz jan ýaljak ýegenim. Nesip boldy ösüp gelen oglan. Gelejegi bar. Ýagşyma berjek. Berekella. Razy bolsun. Gutlak goýaldyrma. Am toýlar gutly bolsun. Gahryman. Galma. Sag bol. Sagja bol. Sag bol. Finala baryp. Sag bol. Finala Sag bol. baryp gaýdanyňam baýragy 50 Höwür dollar. köp bolsun Hydyr şägirt baýraklan. Gahrymanjan sen Sag bol. höwür köp Malades. bolsun. Ana owşugam getir owşugy. Gahryman pälwan. Owşugy getir owşugy. Hydyra beriň owşugy. Nesip etsin. Owşuk owşuk. Ana owşuk owşulaly. Owşuk akel. Ýak, at däl, at, At at demäki. hangydanky. At dolanky neme? Neme? Makaş Owşuk pälwan akel, boldy. Makaş pälwan. Hydyr Gel pälwan, Makas. Hydyr pälwan. Makas Al pälwan. owsuňa gel owsuňa. Nida. Türkmen başydan Makas Gel pälwan. bäri gel orta gel Hydyr pälwan. Göreşek ýene Bar Rahmany Gahryman göreş. pälwan senem gapdalyna bar. Ýegenjiň hawa. Höwür köp bolsun uly baýraklaň. Hany ne o adamlar şu obaň adamlaryna Hydyr pälwan boldy bir şey ýeri çarp Biziň öz obamyzyň pälwansy. Tüweleme etsin. Malades. Baýrakly. Arkasy Höwür kän bolsun Hudaýjan. Nesip etsin Hydyr. Höwri köp bolsun. Höwür kän bolsun. Malades. Han Makas pälwan. Arassa şu Ýaňky düýä ýykan mynasyp oýran. oglan şul oglanlar. Ona Alla. görersiňiz toýda gowy. Daha ýegenler ikisi bile. Owa, nesip etsin baýrak. Gutlak goýaly. Hanly pälwan bilenem Atabaýew pälwan. Aýladyr. Al Nur aga, Nur aga, ýegenjiňi senem bir gutlap surata düş. Ýegenjiň bilen. Nur pälwanyň wagtynda tüweleme ene birnäçe ýyllap Daşoguz welaýatynyň abraýyny ýokary galdyryp gezen pälwan. Hawa. Nesip etsin, malades. Hany, gapdaldan Hany kiçikeler taraga. Gyra çykyň indi. Hany aýr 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 tur aý soňra. Hany, aýr indi. Nesip etsin baý. Ine adamlar Atabaýew Türkmenbaşy etrabyndan Hanly pälwan Görogly etrabyndan. Haýsy ýyksa şu bir at baýragy bardyr. Hawa. Gymmat bahaly at baýragy. Ýykylanyňam Görüň Ahalteke at. Ýykylanyňam 50 dollar. Ýykylanyňam 50 dollar baýragy bar. Hawa. Haýsy ýyksa at ýykylanyň 50 dollar. Dawa etmän göreşmeli. Özüň guşagam iýişdiň Atabaýew iýişmäli. Ýaman iş. Aý Teýwan Boldumy? Hanny içinde. Boldy da göreşmeli. Göreş! Hawa göreş. Goýber. Hany Berekellan pälwanlar. Ýeri. Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Berekella berekella göroglar. Hanny pälwan boldy. Malades. Malades. Ýa ýok. Gözüň aýdyn, Görogly etrap. Görogly etrap. Mejlis bagşy. Tüweleme. At pälwany. Pälwanlaryň göreşdi. Malades, göz aýdyň. Hawa. Hanny pälwan Döwletiň berekella. Ýykylanyňam baýragy 50 dollar. Gel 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 Atabaýew Atabaýew gel. gel inim senem Malades. pälwan oglan. Ine biziň şägirt şu. Hawa. Eýse bäri gatmaýar. Biziň dalda gezedi. Näme berdim? Hawa. Atabaýew gel. Berekella. Allah Atabaýewe 50 dollar baýraklar gutly bolsun indi. Tüweleme 70 adamdan saýlanyp çykdy. Hany bir TikTokçy bäri gel. ey. TikTok. Adamlar. Ey hani çagalar, Adamlar hüjüm dinläli. çagalar. Ali Işan aga da gutlamaga geldi. Üýşmäň, üýşmäň, üýşmäň. Şu Görogly etrabynyň zaman geňeşinden Hanly pälwan Ali Işan aga bir toý gutlap goý Hanly. Bir el el çalyp goýuň adamlar. Bir gutlalyň adamlar şunam. Toýlary gutly bolsun. Malades. Allajan. Göroglymyzyň pälwany. Ejeňem jany sag bolsun. Başy dik bolsun. Sag bol. Sag bol. Bolsun. Gapyňa toý dik geleli aga. Sag bol nim. Nesip etsin. Sag bol. Ömri köp Nesip bolsun. etsin. Edip zal tırnawka zal etme. Hawa hawa. Wariant döredeniň üçin ýene ulakan minnetdar. Sag bol. Sag bol, sag bol. Siziň zalyňyz Ömri bilen. köp bolsun. Hawa. Sag bol. Nesip Toýlaryň etsin. bolsun. Nesip etsin. Beýle aga sag bol agam. Toýuň gutly bolsun, mübarek bolsun. Şu Hanly pälwanam, Hydyr pälwanam ikisem bir zalda trenirowka edendir adamlar şular. Ine ikisem tüweleme uly baýraga eýe boldular. Gutly märek bolsun Hudaýjan. Hawa. Çykany. Hany muň yzyndaky kimlerdi? Orazmy Oraz? Yzyndaky gel. Yzyndaky kimler? Komşuga. Oraz bilen kimdi? Ha Azim bilen. Dädiş. Ha, Azim bilen Dädiş pälwan. Azim bilen Dädiş. Finalda. Gel. Muňkam owçy goýdun. Ortadan lişni adam aýrylsyn da gaýrat ediň bir haýyşt ýeri giňeldibiräk beriň adamlar. Al göreliň adamlar. Ela adamlar şuny iki pälwanam öz ildeşimiz Azim pälwan. Ýylaldan Göroglydan Oraz pälwan Merdan Kaçan ogly. Ela şu uly baýrak Owşuk baýragyna göreşenler şular. Gel pälwanlar. Işana patyýa berip otyr. Patyýa berip otyr. Omyn adamlar. Omyn. Sag bol Işan aga çykagam. Gel Azim gel. Guşak alyp gel. Bärräk geliň orta geliň orta. Däç pälwan bärräk geliň şu ortarak hemme görsün. Bular final indi. Finallary hemme görsün. Hany şu ortada duranlar aşak oturyň haýyş. Oturyň hemme görsünler. Görer ýaly. Sudýalar sizem oturyp oturyp hereket ediň. Hemme görsün finallary. Aý şörräk gelseňiz Azim pälwan, Merdan pälwan. Parahat, getirsene şu örräge. Orta arada hemme görsün-de şony. Gel. Indi soňky finallar da bular. Adamlar ina. Hawa, gel şu taýda. Göreş. Ikinji baýrak, ikinji baýragyň, düýe baýragyň eýesi bolýar şul haýsykda. Azim pälwan Ýylanlydan, Oraz pälwan Görogludan. Ýylanam 50 dollar bar dämi? 50 dollar. Hawa. Ýa bulanky, bulanky, bulanky 100 dollar ýykylanyňky. Ha 100 dollardy. Hawa. Ow. Hany. Bolýa bolýa aýt görin aýdaýyn. Şökgi pälwan gyrarak gyrarak duryp bir görsün görsünle halkam. Kameraçylar sizem bir seýreklenibräk hereket ediň. Garaz oturyp çürüňiz. Aý biz gara. Alýoş git diýsegem gitjek indi. Ýah wah. Sen aýtsaň maňa men gideýin. Sen etdiň Zontik alyp. Nury pälwan gyzaryp gitdiň aý tüweleme. Göreş tutjakmy ýa? Hany pälwan Tijen Orazjan, ow ýadadyk bizem bol. Muň yzyndan Azat pälwan bilen Türkmen maşaly Beje pälwan Bezirgen. Bezirgen pälwan. Bezirgen pälwan. Bezirgen betonmy? Hany gör Bezirgen betonyň gel uzyn garaş. Hany aýlanyň op kamera çenli görjek adamlar. Boldumy? Otururak hereket. Ýoluň bolsun ikiňem. Görüş. Berekella. Hany. Berekella, berekella. Azim pälwan boldy adamlar. Azim pälwan boldy. Azim pälwan ýylaldan. Nesip etsin baýraň Azim pälwan. Ýykylanyňky 100 dollar. Oraz senem nesip etsin şuňa geldiň baýraň al 100 dollar baýraň bar seňem. Bar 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 Merdan. Azim pälwan. Bar aňry bar. Toý gutlaly. Baýraň al. Otaý bar gutla. Ikiňizem toý gutlaň. Meýlisiň ýanyna bar. Gel Azat pälwan. Azat pälwan, Bezirgen pälwan orta gelmeli. Hany deme Azim pälwan toý gutlap gör. Meýlis. Dem baýrak ber gel indi. Oraz Oraz. Nesip etsin Oraz pälwanam. Finala bardyň inim. Höwürkanmadyň Görogly etrabyna Merdan Kaşaň ogly. Nesip etsin baýragyň. Indikilerde Göreşi bereýin Allajan. Azim pälwan bir gutlak gör. Allajan toýlar oň bolsun agam. Şular hemişe toý diýip göreli. Sag boluň hemmäňize sylagyňyza sag boluň. Berse boldy näme näme diýip. Sag bol pälwan. Göreşiňe. Hawa. Özi sözüň ýok, diliň ýok. Özi bir pälwan sen. Tüweleme pälwan oglan sen. Hal äkdiriňem pälwan oglan sen. Azim pälwan. Ine biziň Bedrigiň pälwanymyz şu gün aty çapyp dur. Meň mikrofonymy öçürdiler bahylap. Besije Peredegen pälwan. Çolaklamasana çolaklaýmaň. Halaý şulaňky 100 dollar, oňkam 100 dollara bolar. Başga uşak alsana çözmän o eliňi. Bedrigen pälwan Türkmenbaşydan Azat. Çyk, çyksana. Ahal. Bilemäý. Ýykanyňky köşekli düýe. Ýykylana näme Meýlis bagşy? 100 dollar. 100 dollar, 100 dollar ýykylana. 100 dollar ýykylana. Ýykylana 100 dollar, ýykanyňky köşekli düýe. Köşekli düýe. Inim menden soramaý, men hiç kimem tutdurjak. Ha bar işe de hazır. Bar işe. Bir elin goý çekdirmez o zaman. Bir elin goý. Bir elin goý çekdirme Bedirgen çekme ýöne boldy. Çekme çekme zat. Öldüme goý janam ýak. Şökgi. Suwsuz goýduň şekil öldürin sen häli. Ýak diýip otyr men näme deýin. Sen şekil öldürin. Bari bir tarapa barýaň sen barsaňam menden öňçä gidýäň soň gidýäň. Barar tarapyna ýanyma barar bolmasa. Duhuň tutma Bedrem pälwan. Pes adam sen ha gowy göreşeň sen arkaýyn. Göwnüň bölme. Ay bamay suw. He? Owa ýa çekdi. Şu wagt zeýkeşiň suw bolsa-da bolýar. Adamlar hana Gökdepeden Azat pälwan daýy bakly. Bamydan Gökdepe Bamy. Owana ýaňa-da tanyşdyrdyk-da çempion oglan iň baş pälwanlaryň biri. Ine Bezirgen pälwanam öz ildeşimiz Türkmenbaşydan. Pälwan oglan toýlarda göreşip şu derejä barmagyň özem bir uly neme abraý. Hawa, Bezirgenjan. Galanam nä? Güýç kuwwat özüňize belli pälwanlar göreşmeli. Giňräk, giňräk. Kameraçylar sizem giňräk, giňräk bir päsgelçilik döremesin. Toýlara kemi galanak tüweleme. Nesip etsin. Meýlis bagşy. Toý pälwan. Şunda toý bermek hemmäňe. Hawa. Boldumy? Göreş! Goýber Parahat pälwan! Göreş! Göreş başlady adamlar, seredeliň. Göreş başlady. Bedirgen Bedirgen jan, göreşmeli. Berekella. Ine geldi Owşuk düýe. Owşugyň özi 10 müň manat müň. Berekella. Köşekgül düýe ine. Ine Köşekgül düýe. Baş pälwanyň baýragy. Berekella. Tüweleme, tüweleme. Äý tutýan çybyk daýawrak baýrak alyber muňa. Jan agam, maňa aýtmasa. Maňa aýtma. Hiç kime tutdurjak däl kiçiklerde. Saýbal ol kiçi. Mähriban adamlar ýaňky atlaň ikisem meň öz agam Begliň goýan atlary. Ine bu köşekli düýede Ýolötenli dostum Şamyradyň goýan köşekli düýesi. Toý gatançlary agam Allajan hemmäňiziňem toýuňyzda gaýtsyn. Begli toýuna gaýtsyn Begli. Atlaň owşuk bolup gaýdar-da yzyna nesip bolsa. Maňa bir kanistr neme Azat Pälwan göreşiň Azat Pälwan. Siz dünýäň çempiony how siz. Gelle! Aý tüweleme. Azat Pälwan. Azat Pälwan boldy. Bedirgen pälwan, senem bar. Gel, gel pälwan. Adamlar, akal öwret Bamydan. Azat pälwan boldy, ogşuk düýe. Nesip etsin pälwan baýragyň. Gel Bedirgen seňem 100 dollar baýragyň bar. Tüweleme gowy göreşdik. Adamlar sag boluň, taňry ýalkasyn geleniňize. Azatjan bir toý gutlap goýber. Meýsa toýlar gutly bolsun. Mydama gapyny toý diýip gel. Sagja bol indi. Gutly bolsun. Taňry ýalkasyn bir Nesip synap etsin geldiňiz. baýraklar. Bedirgen! Sag bol, sag bol. Gel Bedirgen pälwan. Hemmäňize sag bol. Gel Hany Bedirgen pälwan. Sagja bol, sagja bol. Ogullar sizem sag boluň. Ýagşy ýagşy sagja bol. Bedirgen pälwan. Gel inim nesip etsin. Sagja bol. Malades, Azat pälwan. Gözüň aýdyň. Bedirgen. Bedirgen. Malades. Azat pälwan. Gözüň aýdyň, höwri köp bolsun. Azat pälwan. Ýelek toýlara Hudaý ýetirsin. Azat pälwan. Azat pälwan. Gel ber baýragyňy al, orta ber. Azat pälwan, gel ber diýip. Çalt gel diýsene. Uf, Allajan. Surat, surata çöyle. Öldüm ay, canam öldüm ay. Vay indi oňa bilemakda. Surata çöyle. Malades. Kemi yok, kemi yok. Kutlu bolsun toýda. Malades Mejlis Pälwan. Toýlar Mejlis. Indiki toýlaryna nesip etsin. Gowy göreş boldy.